Polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň işgärleri, raýatlara dürli sebäpler we bahanalar esasynda jerime salmak arkaly döwlet gaznasyny doldurmak finansiýaklaryny barha güýçlendirýäni meňbeýär. Gödäwçilik kameralaryny ulanmak, korrupsiýany azaltmak barada berilen tawsyryklar ýerine ýetirilmeýär diýip ýurt içinden oguşýan maglumatlarda aýdylýar. Ýol gödäwçiligi işgärleri howdan we etrapçasynyň jaýlarynyň olaýyny evakuatorly, düzgün bolan sürüjüleriň awtologlaryny alyp gitmek üçin enjamlaşdyrylan ýürüýte maşinli nowatçylyk çekýärler diýip Azatlygyň habarçysy 20 awgustda habar berdi. Onun sözlerine göre häkimetler jaýlaryň olaýyny az wagtlyk säginen awtologlary hem haýdan-haý maşina ýükläp çoğunludaky jerime durulgasyna alyp gidýärler we Aşgabatlylar bu hil jerime salyş usulynyň soňky wagtlarda has ýygzamlaşmagyndan nägile bolýarlar. Mundan öň türkmenstanlylar awtologlarynyň renkleri bilen bagly köp çykdaza galmaly bolupdylar. Gurrun edilýän nägileligi 55 ýaşlarynaky howdanly ýaşaýjykem tasdik etdi we öz saýat bolan wakatyny gurrun berdi. Dünür garnaşymyň ogly öz maşiny bilen owa gidip agşam saat 20:10-ny dolanyp geldi. Owadaky dogany oňa eliň boş gitme diýip ýarty halty kartoşka beripdir. Ol maşynyny jaýmydyň girelgesiniň agdyna goýup ýarty halta kartoşkany algap diýen ýaly 4-nji gata çykardy. Şowada hem ulagyny awtodrolga gitmek üçin ýygyna geldi we maşynyň evakuatora ýüklenip duranlygyny gördi diýip azatlyk bilen gurlaşan howdanly ýaşaýjy aýtdy. Elbetde, bu Sowet döwründen gelýär. Ýol gödäwçisi 25 ýaşly ýigit bolsa-da ýolda saklanan sürüjüler oňa ýaşly agam diýip ýüzlenýär we öýdary dil tapyp jerimesi sürüjülük şahadatnamasyna riýan ýetirmän sypjak bolýar. Garnaşymyň ogly hem ýagdaýy düşünürjek bolup ýalbardy, emma peýda bolmady. Onuň maşynyny çoğunludaky jerime durulgasyna alyp gitdiler diýip anonimlik şertine urlaşan ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň ýollaryna sürüjüler öň esasan tizlik meselesini jerime tölemeli bolýardylar. Ýol polisiýasy bu kurak ýerde durup awtologlaryň ýürüýte enjam bilen tizligini ölçýärdi we bu barlyk netijesinde döwlet gaznasyna düşmeli serişde köplenç az meçhurlarda polisiýa işgäriniň jüýsüne düşýär diýip synçylar aýdýarlar. Emma soňky ýyllarda paýtagtda we beýleki ýerlerde awtolog durulgalarynyň köp gurulmagy bilen baglykda ýol polisiýasynyň awtologlaryny öz ýaşaýan ýerleriniň golaýyna goýýan sürüjülere garşy hem günlük hem gijelerini aýgytly göreş alyp barýanlygy habar berilýär. Bu bir tarapdan döwlet daşytanynyň dikusorly şäheriň ýokartyndan aýlanmagy we awtologlaryň goýulýan ýerleri wagtda berk düzgünleri öňe sürmegi bilen bagly bolsa, ikinji tarapdan awtolog durulgalaryny guran adamlaryň biznesine ýokardaky ýol başçylaryň hossarlyk etmegi, olaryň müşterisiniň köpeldilmek ýerurlugy bilen düşündirilýär. Emma muňa garamazdan sürüjüleriň awtologlaryny öz ýaşaýan ýerleriniň golaýyna goýmak enliklerinden çykyp bilmezligi ýa-da az wagtlyk goýanym bilen hiç sat bolmazdy diýip pikir etmek sebäpli anonimlik şertine urlaşan polisiýa işgäriniň aýtmagyna görä soňky döwürde awtologlaryň goýulmasy ýerler bilen bagly gadaganlyklar has köp jerime toplaýar. Ýöne Azatlygyň habarçylary Türkmen paýtagtyny we beýleki ýerlerde sürüjülerden alynýan jerimelerin meçhurlary, olaryň azalýanlygy ýa köpelýänligi, haýsy düzgün bolmalaryň has kän ferişde toplaýany barada resmi maglumat alyp bilmediler. İçeri işler ministri Mehmet Kan Çakyýew Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 12 awgustda geçirilen mejlisinde ýylyň 7 aýyny edilen işleriň netijeleri barada hasabat berenine düzgün bolmalaryň köpelýänligi ýa azalýanlygy barada hiç bir anyklat aýtmady. Şol wagtda Tadakanyň maglumatyna görä Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýol gödäwçilik gullugynyň işini talaba laýyk guramagy aýratyn üns vermegi talap etdi. Bu hil talaplar şol sanyny maglumat tehnologiýalarynyň giňden ornaşdyrylmagy baradaky tawsyryklar odalan bir näçe gezek gaýtalanypdy.